Salam mehriban adamlar. Hoş gördük hemmeňizi. Siz meni görýäňiz, menem sizi elbetde görýän. Täze gelýän kommentarlardan bir şen tutsaň, filmde ama gowdatlar ýazýaňyz. Bir gowy, bir gurrunlar isleýäňiz, gowy tymsallary, riwayatlary, hikaýalary, bolan zatlary, başdan geçirmeleri isleýäňiz. Bilen elimizden geleni ýetirjek bolarsa fih bolsa, janyňyz sag bolsun, nirde gezseňizem, nirde ýaşasaňyzam esassat jan saglyk, janyňyz sag bolsun. Çağızıklanan ilmi dama öýüňizde gülüp oýnap geçsin. Siziň bilen ýürekde şolun, siziň bilen hemra bolsun, olar ularsunlar. Siz şolaň bagtyny görmek meselesini hemmäňde. Mehriban dogonlar, bu şu bolýa sözi barmy? Türkmen bolýa, bor agam, bolýa dogon, bolýa jigim, bolýa gelneje, bolýa daýda, bolýa daýy, bor dogon diýen sözler barmy şu? Bolýa diýen sözler. Şuň bir üýtgeşik täsiri bar. Şu bolýa diýsen, şu bolmajak adam bir bolýan ýaly göwnüňe. Menne şeýle pikir bar. Sizde bilemek näil pikir bar. Inem misal üçin şeýle bir tymsal eşitdim men. Bir gyýyl maşgala durmuşa çykyp bilmändir de uzak wagtlap, aýny ýaşy geçendir, 30-dan geçendir, 35, 40 golaylandyr bolyn. Agyrdan onuň ýanky gyýyl maşgala bir gün bir danaň ýanyna barpdyr. Şunyal aýdypdyr ýagdaýyny bolyn. O dana da şey diýipdir, gyýdym sen diýipdir. Şar allypdyr. Bir 15-20 tane şar Allah şol çişide diýipdir. Asmany usurda Allah jal maňa kömek et, bir maşgala gurmaga, durmuş gurmaga, durmuşa çykmaga kömek et diýip dilek et diýipdir. Onuň gyýyl bir hidrak bolupdyr gyýyl maşgala. Ay ola bir hili ken bir hidrak agam men anana mogon diýipdir. Onu sen diýipdir ýene bir 10-15 tane gyzyl şar, gök şar, sar, her hili üýtgeşik şarlar, renkli şarlardan Allah çağızyklara paýla diýipdir. Her çağın eline berde çiğişirde paýla mejigim di, olaram sana sağ olsun aýdarlar diýipdir. Şonu diýipdir, mümkin sen bagtyň açylar diýipdir on. Gyýyl razy bolmandyr. Ay, agam diýipdir, bu zatdyr men anam ok diýipdir. Ona el şar çiğişirýän, asmany uçurýan, şar çiğişirýän çağadara paýlaýan, onu durmuş açylarym diýipdir. Şeýdip ondan gyýyl nägili bolup gidýär. Ay, bir ýyl geçýär, 2 ýyl geçýär on, gyýyl bir hili hasam howsura düşýärdi. Gel şu danaň ýanky agam diýenleri görünýärdi. Onuň dukanyň şar alýa, renkli her ýyl şar alýada çağızyklara paýlaýar. Çiğişirýärdi, aljygymna şar, aljygym şar diýip şar paýlaýar. Hemmeni paýlaýan bir özi ýaly bir ýigit ýanyna geledi, näme diýeniz diýär. Aýna şar çiğişirýärdi. Howol çağdara paýlaýar. Gelmenem çiğişirip şar çiğişirip paýlaşaýyn bile paýlanýardy. Bile paýlar şeýdip bular asly şäde gidiber ýanky ýigit bilen gyýyr. Hawa şar paýlap ne gülýäli. Şondan soňdan bular durmuş gurýarlar. Ana şonna reýi şey diýär. Şo men agamyň ýanyna bark gaýdaýyn diýär. Bir näme syr näme diýip ýanyna gelýärdi sorýar. Bilýärmi agam diýär, ýadyna düşýän men diýär. Dana diýelim. Bir döwürler siz ýanyna gelin bir kilminin öňe diýär, bir 3 ýyllar bolu diýär. Şonu siz şar barada gurrun etdiňiz diýär. Menem diýär şo wagt ýok, oňa namok diýdim diýär. Adiýany şeýitdim bolyn ýa, bagty maslaýdy, bu näme den niýe bolyn? Şonu ýanky ýaşul şey diýär, dana. Sen şo wagt bolýa diýmediň diýär. Bolýa agam, bolýa daý, bolýa dana diýen bolsaň, sen 3 ýyl mundan öň çykmarlyň durmuşa diýär. Düşünüňmi? Ebabi şu bolýa sözi näme de bolsa adamda täsir galar ya. Bolýa ýoluň açýa diýjek bolýar. Şoň üçin ilmidama eger haýyrlysy bolsa, size haýyr berýän bolsa, size peýda berýän bolsa ilmidama bolýa diň. Bolýa agam, bolýa jigim, bolýa dogonlyk gedin. Bolýarmy? Siz nähil pikirde? Elbette siziň pikiriňiz başgarakdyr. Ýöne men şeýle pikir edýän. Ilmidama birep berige bolýa agam, janyň sag bolsun agam, bolýa gelneje, bolýa dogonlyk gedin. Ona näme? Ýene bir gerek bolýa dogonlar. Sag bolun, saglykda görşeliň. Hemmäňe jan saglyk arzu edýär. Sag bolun. Salam mehriban dostlar. Bugünkü temamyz derdini kim aýtmaly? Syryňy kim bilen paýlaşmaly? Kime inanmaly diýen soraga jogap berýär. Bu kitap köpüňizi tanıştyr. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Beýik Saparmurat Türkmenmaşynyň saýlanan şagyrlary. Oğuz Xan'dan günümüze çenni Türkmennama diýär. Şu kitabyň 34-35 sahypasynda beýik serdarymyz bir iki kuplet goşuk ýazdyr.
Şo goşguyň öňünden bir rawayat görüň berýär. Şol rawayaty dinläp goşguýyny okan adam has gowy düşünür we derdine doga bolar diýen ýaly manyda şeýle bir eser ýerleşdirilipdir. Size de görüň berýän, mümkin size de derman bolar. Umuman tarihte köpüňiz bilýäntiňiz, köpüňiz de hemmeňizden bilýäntiňiz, Çağrylbeg, Togrulbeg, Oğuz Han, Sultan Tanjar diýen ýaly padşahlyklar, hanlyklar Türkmeniň taryhyna ýaşap geçen beýik sultanlyklar bar. Şolaryň biri bolan Çağrylbegiň zamanynda bir tüý kesme owryny owrulukda günäkarlap jeza meýdançyna getiripdirler. Onuň kady ýanky owraýy ýüzlenip sorapdyr. Owrulugy haýseliň bilen etdiň diýip. Owramaýdypdyr, sag elim bilen etdim diýipdir. Onuň kady emir berýär. Kady bolanda şu wagtyň suwdy bolýar. Şo döwrüň kazy häzirki zamanyň suwdyna bolar kazy diýär eken. Kady aýdypdyr, sag elin şapyňda gaýnap duran ýaga sokuň diýipdir, zabut ýaga. Ony nämçin gaýnap duran ýaga sokýarlar, şo döwrüň tebipler şeýle bir emsalgy berýär ekenler. Bir ýeriň çapylsa, kesilse, gany durmasa, şo ýerine gaýnap duran ýaga soksaň, edir şo taýynyň damarlary zady jajarda ýanyp ýygyrylyp, derrew gan gitmesi besedip, adama ölüm howpdan alyp galýan bolmaly. Şonýaly tebipleň maslahaty bilen el çapylan adamyň elini soň gaýnap duran zabut ýaga sokýar ekenler. Şonda şeýle kady emri berýär, elini çapyňda gaýnap duran ýaga sokuň diýip. Ondan gassap gelýär de ýanky owryň elini çapýar. Ýanky owryň ýüze mitkömet diýe el çaplançy. Göwnü bir ýaljak dur diýe. Ondan beýlek tebip gelip elini gaýnap duran zabut ýaga sokup jaşyrdadyp, "Mana da göwnü bir ýal dur" diýe. Inni ýanky owry kada ýüzlenipdir. "Men almal jezamy allym, indi men boşmu?" diýipdir. Olam hawa seni boş azat senipdir. Şonna ýanky owry şeheriň orta arasyndan geçýän köçe bile bir ylgak gitdi diýe. Bu wakan geň görüp, duran mehelläň içinden bäşdirşdirlary saýlanyp ýanky ýygy bilen ylgapdyrlar. Indi näme waka bolýar, görjek bolupdyrlar. Onuň ýanky owry ylgap barşyna bar biriniň bir gapsyny kakypdyr beýleki awa deli bilen. Ol öýden bir adam çykdy diýe, oňda edir şonýal sagely ýok diýe. Eýşi ikisi gujuklaşyp şeýle bir ses edip agladylar diýe, mümkin del derizde agladylar diýe. Ses edip aglapdyrlar da. Ondan ýanky ýygyna düşüp gelenler buňa geň garypdyrlar, şoga düşüpdyrlar da. Behme nähil bollaýdy diýip. Ondan buň owryň awussady gidişip yarasady bitişenden soň ýanky ýygyna düşüp gaýdan adamlar owrdan sorapdyrlar. "Biz senden birde sorajak da şunu açyklap beräýdi" diýipdirler. Olam soraň diýipdir. "Elin çapaňda hiç il ýüzüňe mitkömedi. Elini çapylan ýerine gaýnap duran zabut ýaga sokdular. Hiç da ütkömediň. O gelip bir el ýogyň gapysyna onu gujaklap aglamaň näme, syr näme" diýipdirler. Şonda ýanky owry şey diýip durupdyr danym, ýankylara bir jogap beripdir. Näme diýe? "Ýanky jeda meýdançasyna duran adamlaň ýanyna men aglan bolsam diýe. Olaň hiç biriniň habary ýok o derdin nähilek agyrdygyny. Oň nähile agramy, agyrsy, azasy, jezasy, utanjy hayatynyň badygyndan olaň hiç biriniň habary ýok diýe. Şoň üçin o ýerde aglan bolsam, o ýerde birente adam heşelle kakardy diýe. Şoň üçin bu diýe, derdimi öňgören adam diýe, derdimi öň çeken adam diýe. Şoň üçin oň gapysyna gelip agladym" diýip jogap berýär. Bu goşguýny indi okasam janyňyza derman bolar. Dünýäde nesiben göterilen güni, dostýarken, hosarken toyun toylajak. Al şerap aylajak, al şerap işşek. Emma gerdenine alıp yüküňi, hani senin jiger derdin çekişecek. Madam depetine göterip ýörmän, günlüň bir bulap urýar keçpelek. Ine şonna paýlaşmaga derdiňi, jigerdeş, bagyrdaş, yürekdeş gerek. Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy. Allah jaýyn cennet etsin.